Bahtiyar Ateneler Nurmurad Ağa'nın Bahar Genecanın Mehriman Gıyzağadı Ay Melegin 2024 yılda yani Pehim Payhas Ummanı Maqtım Mulu Prag yılında orta mektebe qadam basanlığı münasibetli ähli dosyarlarını, doğan qarındaşlarını yedigen toy mekanına jemlap uludan toy tutýar. Ne döwletliyle toylar goşalanıp gelerdiler. Bugün döwletli ojagada toylar goşalanıp geldi. Öğrencilerin ağzıyla maşgalasında hemen Aymelerin okuw bardy toy, hemen onun mehriman daýdaty. Gözel gıydın bugün yaş toy ýagny doglan güne. Taş ediyaz, berekella. Hadi. Yaşa. Son. Mehrivan qıydıma yazdım qoşqı. Qutlap qıydım senin tapqı toyuňy. Qaqan arzu edýär ulu bir bagty. Allah'ım yollarını etsin ýagty. Uzakda bolsa da qaqan sen bilen saňa mydam gow güller dileýär. Budurmuşum sizin bilen gülleyar. Qıydım tapqı toyuň qutlu bolsana. Oku öwren, qıydım köp zat döret seni. Gündelikde bäşikler yöret seni. Qaqan qıydım diýip saňa guwansyn. Qıydım tapqy toyuň gutlu bolsun diýip Nuraga goşgy setirlerde bellap geçýär. Göwnümiň ruhy, ömrümiň nury, sensiň pek yürekli uzum. Dünya barım, namusarım, cana canım, canım qıydım. Arzularım
Hasılauren diligim estin balam Allah'ım günüm ağ. Belarusiya dowlatyna okap ýören Mehriban Dogonmaz arduň adyndan ne sowgatlar häzir takna getirilýär. Hemme mehmanlar gözünün alynda şol ajaýyp sowgatlara biz goşurmana ygtyar ederiz. Ine-de toy sowgatlar sakna getirilýär. Huzurum bağıtsana kanatın gersin gıydım balam ak bolsun yolum senin alnın batın açık bolsun gıydım yine qoğuluklar kurşusun huzurum bağıtsana kanatın gersin gıydım El Şarpanyň muň manat bayragy bilen süýjülük tortlary. Arduň adyndan 100 dollar, ýani 100 Amerikan dollar bayrak var. Bize de var ekeni sowgat. Iň gyzykly ýer bärde ekene. Bize de sowgatlar var ekeni. Toyun aydymçysy, meşhur wasymy Halipa Döwran Urifa sowgatlar var Arduň adyndan dogurdamy. Awran hyzmatynda bolýan Jeyhuna bardamy. Jeyhun Production'a da sowgatlar var. Ama goşulýar, nesibesini ýaz. Ne hemme Awran hyzmatynda bolýan ýigitlere sunuňa diýişgärlerine sowgatlar var. Aytu olama nesibesini ýaz. Orana bergeli fawlada. Goşurun sowgatlary. Operator ýigitlere neser paýlar ýapylýar. Nesibesini ýaz. Esal. Meşhur aydymçymy Döwran Urifada sowgatlar. Awran hyzmatynda bolýan ýigit gyýlara. Döwletşah nesibesin. Aymrat Haytekov. Yeri rana taşada sowgatlar. Diňe sowgat goşurulýan toy boluşyna bar. Iň gyzykly toy da olam dogurdamy. Indi mehmanlar size sowgat bar, siz nädip almaly sowgaty, oturup almaly däl. Häzir 5 tane ya bolýa 5 ta 10 sanyk aýdym gider. Şolaryň arasynda, şo tansaryň arasynda kim gowy tans edip bilse, şoňa sowgat goşurulýar. Eliň ýokary götereniň bilen tans bolmaýar mehribanlar. Tans edenne ödüňizi baktırmany başarmaly. Hemme mehmanlar sizi seretmeli. Düşnüklümi? Gittonna maestro maýasaly. Paulino oyna. Yeri! Ya pa pelear, vamos darle de vamos darle de pas. Diğerlerin şanına bir el şarpiyas mı? El şarpiyas! Yeri!
aylar gowutan setdiýärler täzem rez şarpsın da. Vallahi onu aylara berýär. Nesip etsin. Ine adalatly boldy dogurdamy. El şarpalyň, el şarpalyň, el şarpalyň. Ine de şunki ay melek jigimiň hemem gözel dogurmyň ine doglan gününde owadan toyunna iň gowutan seden aylar gyzyp ıglan edilýär. El şarpýas, el şarpýas, el şarpýas. Innem gönü tansa başlaýas. Owadan aýdymlar.